Näme çet, onýarda gürlemäň ho. Gowaryan adam köpdür. Şarşymyza gelip bara her gün 1 aýlap, 2 aýlap, 1 milliýonlap men ussalaram. Şonu da menne köp adam oturup, köp adam men bollar. Men uje bugün o ýylyň keltäze fire başlamak 2 ýyl bäri efir etýän. Bu 2 ýyllap şu topda durmak, şunça adam bilen efir etip bilmek her kim başarýan. Näler özüňiz göräň, näçe wet çykdy. Bir gün kun köp gollar soň ýeter. Şonu adam pul satyn alyp bolýan näler özüňi gowurdurmak. Men o ýylýalak oň efirine her gün Hudaý we birine dat vermedim ha, oň efire de otylar ýylynden gepme diýerler ay İslam öňkürigi ýok, İslam öňküden atyrlar ýok. Ay näme? Ay gowuramak. O men gowurmadym. Näme etdim o? Bir kandan atyrmaň arkamdan gepme diýär. Men olara ýazamak, söwemek. Maňa ýazypdyr. Mäkre. Dan atyrlaň biri maňa ýazýar. Diýä İslam maňa atwet bermedi. Şondan soň şonu ýügrenýän hep garşy men muňa adam ýazýar maňa. Bolmany jaňet. Ya sonra emmek istan ömrüma bilýänmi? Ya gelle bir kayky atsda men tagyn patpysat edýän kim atdy onuň ýa gelip paýsy bir ýa-da men muňa adam ýazýar görüp bolanok. Конечно, подаркасы sen. Конечно, подаркасы sen подписаться edýär. 100 ton atsa da edýät bize. Поддержка edýär подписать. O efirde men gepim edip aýnamy, eýle beýle. Gepetmäňe men atdydım. Nun ýyllana myzyklaýys Hudaý we men ururum deňem derho Allah jana şükür men öýler kömek etjäde mene gelýär etdi al sag bolsun. Hudaý we men alynje durmuşda da tanamak gören adamman del. Hemmedem ýa merdan sag bolsun etjäde medýa ho beýt bonçta mata ýokar gallyryp on götüne ýerip baryp barka padarka atyp özüň atdyrjak bolup düşünüp bildim atsa adam geler atar. Ene uttuk. Düşünüp bildim ol çytada oň götüne ýerip oň ýa mysal üçin meni bir ýamanlaryna baryp şolaň ýanyna ýokar galyp çyta diýänim ýokar galýalara efir edip şonu mysal üçin ýokar galyp men gepim edip şolary meni ýamanlap barka aljak bolup näme o hiç halk halamaýa men gowurýan adam köp onuň häzir gidip liboy bir efir çeme men ýamanlaýar olam ýigrenji bolýar. Nabarat men tarapymda bolsalar şonu gowur terederler. Şonu düşünen oklarmanlar. Olar jistona kovalaşýar, jistona kovalaşmaň. Köp adam görülmegine kovalaşyň. Köp adam görse, şoň üçin taňa paddeşke çygar adam atak jistona kovalaşdyň. Bir gün atar, iki gün atar, üçüncü gün efirini taşsa taňa gelip atmaz. Düşünüp bildimmi? Şoňa düşünen oklar täze efirçilerde atdyr. Jistona diýip meni o budan atyryň ýanyna o nirde ýok bir atyp level galdyryp görenler var. Bir atyp bir gün oýar seçe oň atýa bir gün oýar bir atyp level galdyrýarlar. Şolaň ýanyna bar men ýamanlap jistona aljak koýar. O samykma. Düşünüp bildimmi? Hakykydan atyr özüni hem tanatmaz, atar ýertar gider. Düşünüp bildimmi? O bir atyp level galdyryp bizde trap ay bir kustan gyýdylan bilet efirde gyýdara bir kayky atyp öýüne kwartirasyna çağıryp Yiban otum öğladırın. Gatsıryan erkek kolum o. Menem gepim etmem. Hiç asırım men yamanlap, men pedeltip bilmeyen. Nabarat meni güýçlendir ýaňyz. Şoň üçin gaýrat edin. Şu at men gepim edenler görüp oturundur. Müň mäşuda adam atýar. Şolar onuň ýüreçiklerine jüňk geder. Gaýrat edin gepim etmem. Sıravna gepim ederiňiz dile men pederemek nabar ýokar galýan. Bizal üçin bir uçup beren guşy aýagyndan tutjak boldyň. Ýere gaçýan näler ýokar galýandyr. Şonu menem ýokar galýandyr. Gaýrat edip gepim etmem. Men görüp görün hemme adam siz maňa mysal üçin efirler padlis etýäňiz şolaň eden gepler bar men arkamdan. Ay İslam beýle men hiçnä burýan men gyzyklar şolaň gep durdursun mysal üçin şeýle pikir edin. Men häzir o daşar ýurtdaky mysal üçin bir ýyllygyň gepini etýän şoňa men gyzyklar ha men nirde on ýerde. Şonu ýaly maňa da maňa müň ýyllanyň gyzyklar şolaň gep şoň üçin uğradyp tadet nasrene gaçyr oturmaň İslam billi beýdiýär. Hiç uğrunam deňler ha.
Özüň görüp oturdyň we kimin kimden uje 2 ýyl bäri. Bir adam var, Hudaý pezeltmede var, Hudaý pezeltmede hiç kimem nemetip bilmez. Hemme de Allahyň elindedir. Şoň üçin meni beýit pezeltjek bolup garşyma atyp 100 sanakda milyon sanak bolup garşyma da gelip atyň 3 aýlap 4 aýlap men uturup gedeýin ha. Şonu da menkiler üşür naborot men uturlugumça bizinkile nemet ya ön efir juton atmadyklar juton alıp atjak bolup kömek etjek bolýar maňa. Şoňa düşünen oklar. Iban ut köpsi. Numajan dogry däme mehri. Ayakyky. Yo şu ceda çekmän üçin ýigrenli de ro köpsi bir kede gaçyp gidipdiňmi näme? Dämen tağam men ceda çekipböldüm. Düýün nä? Şol men çekýän ceda çekmeli. Ceda we çekip şu wagtdan şuýdy bol ýalan açsan nedimden ýalan açsan bardyň Iban ut däle. Yo şu aslam at duş ara. At duş. Yo näme dipdir? Haçyn seyir diýipdir, oturupdurmy näme gaçyp gidipsiň sen? Şonu bir-da. Yo at duşu 3 gedek taşdyrmaly men utdum saçynda at duş diýdim. Näsen saçyň diýdirmaýan diýdim. Sen taşdyrmaly oýnaýan diýdim. Yo bul maňa taşdyrmaly oýnaýan men oýnajak geldim. Sen 3 gedek men utdum da diýdirman düşündiňmi? Şonu düşünýänler sen şoňa düşünýänler. Like fazlit say bol ya halk düşünürler ya kimin kimden 70 adam